Sen gıybatın edeler mi? Edenirler. Sen özün gıybat edecek mi? Edensin. Sebebi gıybat edilmeyen, gıybat etmeyen adam başta yok diyen yani. Çünkü bir hil gıybat edemok, yok men gurrun edemok koysana men yok hiç kimin gurrun edemok, hiç kim deyselerem barbar bir hil sücud atlan hasarına geliyor gıybat. Bir hil gıybat edeceğin adam içkiğine yemi, neme diyemi, mahrumut köpeleyemi ya da bilemok dengeştirmek esasına geçeceğim. Qarab ayallara da gıybat yaman qow täsir edýär. Gıybat edýärler onu şolar bir hili bir qowna hariyen ýaly bolýarlarmy bir hilçek. Onu da qow görýän adamlarla üç biçi gıybat edilýär. Dünýäniň ayallary islenlik ýerde bolan ýagdaýyndan haýsy hünärde haýsy ulgamda bolan ýagdaýlaryna da gıybat edilýänini göre gelýär. Ýöne gıybat erkek adamlar edýär. Ýaman erwes taçy. Ya gıybatlar bir hil ayallara degişilýärler. Erkek adamlar diňe bu adam daha hoş wada bar erkekler gıybat keş bolup turda erkekler öňem gıybat keşekenler ho aýdaýyn şonu. Aman Gulmamedov teatryň düýbün tutucularynyň biri, Molenbeek teatryna direktor wagtyna şoň ýanyna erkek adamlaryň biri gıybat aýtmak gelýär. Aman agan gıybatynyň edileniň hakynda gıybat aýtmak gelýär. Inni aman ağa kabinetin içinde oturuyor, onun başında sekreter oluyor da şöyle işte kurulma ya. O zaman aman ağın yanına artistlerin bir gelýärlerdi. Bir gelýärdi diye aman ağa yerine mi hava var ya, onun kapinceyle yapmandırak koyuyor. Onun geliyor, aman ağa diye. Aman ağa sizin plana yaxşılık edip gördünüz aman ağa. Ana kurulkada çirim çekilýän ýerde hemme artistlerin yani sizin gurrunuz dedi oturuyor diye. Niye kadir bilmez ama adam eken aman ağa. Onu näetdiňa howa mana guluklam bilen eşdim sizin gurrunňyzda otur gıybatyň hemme kişi eşitdi mana ba näme diýen näme aýdym ýok näme diýen on gıybat edýär diýsen howa amana gıybatyň edýär özüm siz anyň näli ýaşlyk edýän amana plany kim diýdiň şoňa kim diýdiň plany amana men gıybatym edýär amana sizin gıybatyňyz edýär guluklam bilen eşdim şu çydaman gaýtdym da amana siz ýaly adamyň gıybat edilermi ýemir de amana diýerine beýlek görýär be diýe howa amana be diýmeli ol da amana kim diýdiň şu adyny plany amana plany o sizin gıybatyňyz edýär o şu amana sizin gıybatyňyz edýär siz ýaly gıybat ediler ýaly adammy amana nähil ona agramana kim etdi, kimin gıybatını etdi. Olan düşünmeyen röydüp hiççiklep gaýdyp plany amanaga sizin gıybatyňyz etdi. Ine diýse. Onun kaýra birden durup plany gıybat edýär. Adamlaryň ýanyna amanaga giden mehelläň için. O düşündim ataýyna. Ol gurrun edilýän, gıybat edilýän men. Hawa mana siz ýaly perişte spatly adamyň gıybatyny edip. Ýa ben düşündim o plany gıybat edýär, o gıybat edilýän men o taýlaryny düşündim ýöne men bir zada düşündim ok. Bir çoň tut sen diýipdir. Sen näme karada? Sana näme? Türkler sana näme diýer? Şoň ýaly sana näme diýipdir. Men düşündim o gıybat eden zaý düşünüpli. Benim gıybat edilýän adam. Sana näme köşüp, müştaý sen ele urap berdiň. Şu gurrun aforizmler hökmüne taryhy girdi. Ýöne bar bir gıybat. O adam döräli bäri şu wagta çenli teknika näil üstüde telefonlar nägil zat etse ajuguju gıybatlar edilýär. Şol sana TikTok'da da bir hili in gowy görülýän nemelen köp ötüýän ýalyn söýleýän bir hil gıybatlar da eýdi beýdi näme bolsa sen oňa diýdi şu näme aňlaýdy bir hil adamlar ilmden gıybat gowurýanlar ýaly. Däbi dili öwrenmek ýene bir zatdan bir hil gıybat süýç bolýar janyňa lezzetli bolýarmy bir hil ýynçalýam ruhuň ýynçalýam nämeler bolýar Bıraklara bolýar ýöne gowurat. Mektepde öwründe şeýle waka bolupdy. Mektebe oturdum da şo mektepde işe galmak mümkinçiligim boldy. Garadanyň men dünkü bir ay mundan okup men mollum diýip öldüren adamlaryň içinde bir gedek ýygnap boldy. Mektep direktor ýygnap eýär. Adatdan da şeýle ýygnap bolan soň mektep direktor gelmäkä mollumlar bir 20 bolan mollumlar
Näme ýygynak bolu, näme ýygynak bilmedik, näme ýygynak diýip laňyrdan direktor gölle şeýdi. Pat edip nimejini goýdy jurnalyny. Eline kadadyna goýuşturda. Näme diýdi? Şuňky ýygynagyň sebäbi diýdi, adatdan aşar näme ýollar molunlar men eşitjän hyşuşlar. Siz men gurrun medýan ekeniňiz men golagma tegiýär. Siz gıybet edýäňiz ýa. Onu ene way molun diýip terbiýeçilik goýunça müdir ornatary. Zawuç da no zawuç diýilýär. Olam towa ýygynak şu hakynda diýdi. Oşo ýygyndagy näme hakynda diýdi, şu hakynda diýdi. Men ýol başlaýanyň gurrun edýämişiň diýdi o. Vay! Ýygnak şu hakynda bolsa han ogul ýygynagy ýapar. Gıybet öňemedilli, häzir emedille geljekde de ediler. Han begilen gurrun edilipdir, han paçalan köjek sennagy näme gıybetin ediler. Han ýürüň adamlar dargalyň diýdi, ýygnak ýapyldy. Direktorum gözünçe etip galy menim men bir hil kämil, hemme tadı bilýär, hemme taraplyň alla näme diýip oturan molunun gıybet edýän ekenler. Ýuşup gülesi aýdyn. Asal biziň plany diýip bir adamlaryň içinde gıybet bilen eken. Asal gıybet ýaşylmaýan eken. Şoň üçin gıybetler bolan wagtyny özüňizem gıybet eden wagtyňyzda şu taýda gömülip çık galan ýerine ol bir gıybetin birinji stadiýasyna degişli bolýar, gaty ziýanlykly däl stadiýasyna degişli bolýar. Gara umumy ýaşaýyşyna talip wagtymyzda da şeýle gıybetleň birini musulman barly. Gara ay ulip bir kursaşymyz bar, Gülşadam bar. Gülşadam meňli bar. İkisi şu ay ulun aýallygyny bir harby bölümleň birini işleýär baýanyda, olam erkek adam ýaly harbylarça häsiýet sadym şoň ýalykdy onuň. Bular bar ýa olam mehman ýokmy näme zatçak gelýär, onu men pişirip bolan bir komnatly otag bolan girip çykyp sizlerine geçip duran gurumlar eşitýär. Bolaram heme ağaçyny harýala büçüp. Hemem ýywy türkalar ayagalygyny opşeýdiň mumjaýyň bu çetiniň o çetine hemme gyýlan gurruna çykyp plan goýsana baýy baharmy vay bahar öňe o planla söýüşýär inden planla söýüş bir maskara kim maýy uf maýy kim gulala gulala gerek kim ay ne bu çetine o çetine ona olam näme ona ahyry aýalygyny geçip oturýar diýme onu siziň pikirleriňizden gurrunlaryňyzdan çen tutsaň opşytda keňizden başga iwaly gyýdy kenarna şeýle bolýardy. Diýä-diýä soňra özler gülüp gurrun gelýärler. Şoň ýaly gurrun edip oturkara bir gelşi gurrun edip oturan adam bilen ikiňden iwaly adam ýok ýaly ýöne gıybetin çen bolmaly. Gıybet töhmeti ýazmalýar. Bolmadyk, görmedik zatlaryň öz pikirlerini bilen baýlaşdyryp zat edip bolmaýan zatlary aýtystyrmalýar. Şu ta şeýle bolan çotda şoň ýaly net toşul kisiniň arasy ýa-da plan şeýler ýaly gördüm şonça jejit öz fantaziýalaryny goşmalýar. Bir hili onu da süýjüsi bolan diýamyn. Öz fantaziýalaryny goşýan bolýar. Garar gıybetler bolsun ýöne ol edilen ýerine bir galsy ýaşy. İkincisinden gatirvet gıybet edilip has öňkü matymyl praň goşgyna aýdyşýar üýükýän gıybetkeşler bolmasyn, gatirvet ziýanlykly bolmasyn. Ýöne eger saglyklaryna peýda etýän bolsa, goý aýaly gıybet edip bersinler. Aýtmalýar. Erkeklerim edip bersinler. Gıybetlerini olum bir hil olum gowunlaryny giňlik berýän bolmaklary mümkin. Gıybetiniz edilse oram, dileli yok. Geçirip göbürüm.